51-nji jelese Dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öten akşamky dersimizde salawatyň ähmiýetiniň hakynda ki Peygamber Huda aleyhisselam şu sahaba Hazreti Ka'b radıyallahu anhu şoňa diýdi ki sen öz dogaňdan näçe mukdar goýýan diýdi, dörtden birini goýýan diýip öz aýtdy-da. Onsoň ahyr Pygamber aleyhisselam şoňa diýdi ki sen külli dua berýän wagtyň hemmesini salawata goý diýdi. Onsoň şonuň berekedine seň tamam muşkilaty zindigiň-de asan boljak, günäň-de bagyşlanjak diýdi. Onsoň ştada bir nokta bar. Şony bilmeli. Her zat, her ybadat şu öz etmeli ýerinde şoň erzişi goýaňda. Hem bir adam bu forum ýüregine çamasyn-da, hä, salawatyň şu kadar ähmiýeti bar, onda men Kuran okymaň ýerine salawat iberjek. Zikr etmeklikde bir Hudaý Taala jüdägäne höküm bar. Salawatda şu fazilet bar, onda men zikr etýän wagtymda men saňa salawat iberjek. Şoň manasy iş form bolýar. Ki namaz jamaat wagty şondan aňyrda höküm ýok şeýle. Namaz jamaata gelmeli wagt şondan güýçli höküm şo zamanda ýok. Bir adam näme etse namaz jamaata gelmeklik hökmi goýup hemsaýyna kömekleşmäne gitse. Oň şunda mana ýok. Sen Hudaý Taala naferman bolup dursuň. Başga bir bendäň kömek etjek, bir bendäň göwnüni boljak diýip, onda seň niýetiň sogap ki. Ýöne Hudaý teberek we taala beýle bir ybadaty söýmeýär. Ol günde ýaňy gelşinde ýartygaýada şu taýda bir ýerde gäz gurdum. Onsoň o Hudaýyň bendesi biz indi hop musafir, şu tak baryp düşdük, zenan oglan guşakly, agşam çekilipdi. Onsoň men şu taýda okydym namazymy. Hop men musafir bolanlygym direktli maňa ozur da bar, ejaza bar. Ýany zenan oglan guşakdy üstüne. Onsoň o bende-de şo taýda okydy. Oň gäzi gurup bolandan soňra men oňa bir agyz şeýle-şeýle musulman dogan namaz jamatyň ähmiýeti höwre göňde. Sen ştada durup dursuň, işläp dursuň, sowuk howada. Maksadyň näme? Ki günoňşuňa bir halal çörek gelsin. Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr, Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş gün sylajak diýipdir. Awalkysy men diýdim, şu dünýäň daraň direginden çykjak diýipdirsiň. Şeý diýipdir pygamberimiz. Şu dünýäň muşkilatlary, daraň direňlikler, algyly-bergilikler, şu gereftarylar şu bäş wagt namaz jamatynyň berekedine Allah Taala asan etjek. Oňa sen bu beýtmekligiň, eýni diýdim, bu sen diýdim, çemçe bilen ýygnap dursuň şu wagt sowuk howada, sen muny beýtseň Hudaý Taala narza bolar, çanak bilen muny dökerle men diýdim. Onsoň ol odur okydy özüne. Nefs aldaýar adamy, nefs adam aldaýar. Men diýýär, men şu wagt durmasam diýýär, kim saňa hyzmat etjek diýýär-de. Sen gädiň şu wagt kim urjak diýýär. Men-de saňa hytmet etdim. Sen bir Hudaýyň bendesi, musafir adam, men-de ştada dur, musafirlere hytmet etýän. Men hem oňa diýdim, seň aýtýan zadyň enş forum diýdim, seň ogluň seň diýeniňi edenak, sen gidip dostuň diýenini etýär. Näce görüň şony diýdim. Seň ogluň seň diýeniňi edenak. Hemsaýlaň işine kömekleşip gezip diýýär. Seň aýdanyňa işi ýok, seň aýdanyňa ters gelip diýýär sen. Sen bir et diýipdirsiň, o et diýmek küne edenak. Sen oň mukabylynda gaýdyp hemsaýa kömekleşip gezip ýörsüň. Sen şoň gaýdan hyzmatyny kabul edersiň şu zat. Bir günde de, iki günde de. Sen falan zat et diýýäň, o sen gaýdan işi ýok. O başga kişiň işini hyzmat edip gezip ýör. Nefs bizi aldaýar. Ýol tapýar da. Halyki asyl Allah Taalanyň razyçylygy. Allatagalaň razyçylygyna göwnüne degiljek bolup duran ýerde hiç bir zadyň göwnüni görmeli däl. Men mowzudan çykmaýyn. Onsoň şol her bir ybadat şu öz edilmeli wagtynda şoň äfzeliýeti bar. Şony ileri tutmaly. Salawatyň o fazileti bar diýip, başgaky ybadatlardan galmaly diýen gürrüň ýok. Duaň wagtynda dua, zikr wagtynda zikr, telawat wagtynda telawat, meriz soramasa meriz soramaly, namaz jamaat bolsa namaz jamaat, täheçjüt bolsa täheçjüt. Şuň her gaýsynyň öz jaýynda öz näme şol mugda fazileti bar. Şo şo wagtda şol edilmeli. Şondan gönde ybadat ýok şol taýda. Gurbanlyk güni şo gurbanlyk çalmakdan gönde zat ýok. Aýt namaz güni aýda gitmeklik. Şondan gönde ybadat ýok şol gün. Şu zatlar bar derňemeli. Emma nefs bizi aldaýar. Mowlana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleyh bir däne kyssa aýdypdyr. Nefsiň aldaýarlygyny hakynda. Nefs bar adam, eger sen ylmyň bolmasa, ylym diýýärler bir çyrak diýip, bir nur diýýär-de. Sen şu wagt dokabin maşyn aýagyň aşagynda bolsa, emma yşygy bolmasa, sen şu garaňkyda nirä gymyljak? Hiç ýere gidip bilmeýäň sen. Eýni şu surtda ylmyň bolmasa din ýolunda, bilimiň bolmasa, ylym diýýän men ahunçylyk däl-ä. Ylym diýýärler, sen şu taýda näme etmeli men? Şu taýda höküm näme? Şu taýda Hudaý bilen pygamberiň aýdan nämeligini bilmeseň, nefs seni aldaýar, ýol tapýar saňa öz. Men diýe bendelere hytmat etýän diýe, Hudaýyň göwnüne degip. Mowlana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleý bir däne gyssa getiripdir Mesnewi Mänewide. Öňde bir Hudaýyň bendesi eşejigi bilen ýaşulrak adam yzyndan-da bir däne goçy daňyp Onda bokurdagynda çaňma, çaňňyr-çaňňyr edip alyp barýan. Odam bu-da bir çölräge giripdir, öz maksadyna garşy barýar, aňyrda üç däne ogry bula ýol oýnapdyrlar. Bulaň biri diýipdir, men-ä diýipdir, şoň goşuny aljak diýipdir. O biri diýipdir, men eşegini aljaksyň diýipdir. O biri men şuň köýnegini çykarjaksyň diýipdir diýýär. Näde çykarmaly muny? Indi eşek almak kellä degýän. Ýol oýnajaklar, hiç bir ýani basyp aljak ýaly ha. Bir towr ýetjek özleri eline berjek. Ýol oýnaýarlar. Biziň nefsimiz de şorum, bir de ýol oýnaýar da. Öz elimiz bilen öz sogamyz berýär. Habarymyz ýok. Biri men goşun alaýyn, biri men eşegini alaýyn, biri men şu köýnegini alaýyn diýdi. Näce almaly? Hom bir ýerde öwünden çykdy diýdiler, nagşa döküp durlar tapsa. Öwünden çykdy diýýär, hom gabadrakdan durup, hom şol şu deňinden geçen şo barakanam diýýär, goçuň bokurdagyndaky çaňy kesakanam eşeň gurugyna daňdy diýýär. Tanawda kesakanam diýýär, goç alyp gitdi diýýär. O adam pikir etdi diýýär ki, näme, hä, hawa. Goça gelýär diýen, çaňňyr, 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 ba, goç barmyka diýip, ol aňyrrak, aňyrrak baryp dur, goç ýok, jaň huda näme bolduka? Şondan öwrüldi diýýär yzyna. Öwrüldi diýýär, eşekden eşegiň üstüne münüp gelýär. Näme etjegini bilmän, ohm ýaňky ogry ogry dogry ýolunda duran. Om Hajy aga niräk boýuňa şeýle men goçumy ogurladylar. Şorum ýaňba diýdim-de, bir ýer alyp gidipdir, muň çaňynda gurugyny daňypdyr eşegiň. Aý şeýlemi ýa? Aý men-ä göremak, ýa men metjidiň azançysy diýip diýe. Saklama bolsa eşegiňi saklaýyn diýipdir. Aý şeýtsene şu men sakla. Şundan kawdy diýe. Şu gelen yzyň ýolunda daş töweregiňi gözläp. Öwünden gelenden sorap, bu da eşek alyp gitdi diýe. Metjidiň azançysy. Olam şo barşyna diýe bir guýyň başyna bardy diýe ýaňky. Bir adam bolsa aglap otyr. O sen ne aglaýaň diýip diýe. O saňa näme boldy diýip dur-da. O men ne diýip diýe. Goçum aldyrdym diýip diýe. Indi eşeň galandan habar ýok heniz. Goçum aldyrdym diýip diýe. O men dogrusu pulum gaçdy diýip diýe. Şu guýuň içine bir halta seke telam gaçdy. Suwa da girmäne gorkýan, şoňa näme etjegimi bilmän on. Sen şoňa girip alyp berersiň diýipdir. Şeýlemi hawa pikir etdi diýe, goça gitdi diýip diýe. Ona 10 sikke bereýin diýip diýe. Şeýlemi hawa bu gawy zat. Derrew köýnegini çykar ahanam. Girdi diýe guýuň içine. Allahumma salli ala saňa man bu näme? Köýnek de gitdi diýdi. Adam peýdaň yzynda gezip öz bazasyny elden berýär. Ýani şu bir Molla Jelaletdin Rumi rahmetullahi şony getiripdir şu gyssany nämeden çürim? Nefsimiz aldaýar bizi. Nebsimiz, eý, o haýyr bar-da, o haýyr bar-da, bilýäňmi? Bir owadanja kefe, bir owadan kep özüňden bejerýäň, men Allaň bendelerine hyzmat etýän kim men diýýär. Sen şu jamada nägadar görýänsiň, tarap namaz okaýanak. Men namaz okaýmasam okaýamak, men men halkyň diýen namysyny diýen men diýemak. Men haram iýemak men diýen. Ýene şu ýeriň ýüzünde şu günäleri üýşürme bolsa bar-a, şuň hemmesi bir ýerik, binamazy bir ýerik. Binamazydan aňyrda günäkärçilik ýok. Iblis aleyhillana Adam aleyhissalama secde etmäpdir. Adam aleyhissalama secde etmeli bolanda Şoňa azan aýtdy diýen gürrüň ýok. Allah tabarak we taala bir perişdäniň birine azan aýtsynlar. Ha, habar bolsun şeýle bir çadyr secde etmeli ýeri bar. Tekbir aýtsynlar, getirler, he? Türkmenleň kamatda ýokmuş şu taýda. Sadece Hudaý tebarek we taala we iz kulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. We iz kulna ýatla ol wagtyny ki bize Allah aýtdyk lil malaikati ferişdelere usjudu li Adam. Adam aleýhissalama sejde ediň. Fesejedû, hemme perişdeler sejde etdiler. Illa iblis, iblis sejde etmedi diýýär. Kâne minel jin, jynlardan müşrik özde. Iblis jynlardan müşrik özde. O jynlar bolup perişdeleriň arasynda näme işläp ýör o? Jynlarda-da bir gudrat bar, şu asmana çykmaklyk. Pygamberimiz wujuda gelmeden öňçe o asmanlara çykardylar müşrikler. Pygamberimiz wujuda gelenden soňra asmanlara çykarmapdyrlar. Wanna kunna naq'udu minha maqaida lis-sam' sure Jinde gelýär. Bize bolma oturýan ýerlerimiz bardy biziň diýýär. Emma indi femen yestemi'il an indi otursaň yecid lehu şahaban rasada. Buradan şahap sen bir kowalaýar diýýär. Şahap sen de beýle şeyler uçýar ha. Şola jynlary belleýärler diýýär. Jynlary bellemeden süreyim. Otam şonda şol iblis asmana çykyp perişdeler ders berýärmişdi. Almy barmyş kewren. Perişdeler ders bererdi diýýänki. Oň adyna lakamyny da gaýyp dakypdyrlar. Lakamy näme? Tawus-i melaike. Perişdeleriň tawusy. Şu kadar hudaşynasydy şoň ilmi barmyşdyk. Wagtyky Allah tebarek we secde etmeli ýa-da şoň secde etmeli bolan şo secde etmänine Hudaý Teala gahar gelýär. Näme secde etmediň? Şonda Hudaý Tealanyň gahary gelip durka secde etmedigini aýtýar. Muny niye sen palçykdan ýaratdyň? Meni otdan ýaratdyň. Şol Hudaý Tealanyň gahary gelip durka Hudaý Tealadan bir zat dileýär şo. Näme dileýär? Ýa Rabbi Allah andirni ila ýewmi yub'asun. Kyýamat gün görden gopjak şula Şol güne çenli maňa mohlet ber diýdi. Näme diýip sada diledi diýersiň. Olar maňa şuny gürrüň etdiler-de. Şu şeýtan näme diýip sadasyny diledi. Hudaýdan gahary gelip dur diýýär. Onda şeýtan şygada Hudaý tanýar diýýär ki Allah Taalanyň gazaby rahmaty gazabyndan öwde diýýär. Gahary gelip durkada gazabyna görä, gaharyna görä hökm etmeýänligini bilýär diýýär-de. Şu gahary gelip durka aýtdy diýýär. O-da rahmaty öwünde-de berk göbert diýme saňa gerek bolsa ta kyýamat çenli saňa mohlet diýdi. Sen sen saňa taby bolanlaryň hemmesini bileti cehenneme oklar diýipdir Allah tebarek we taala. On şol şeýtana secde etmeli bolanda bagyşlaň, alfazyny dogurlaýyn. Adam aleyhisselam secde etmeli bolanda şol birçe şu secde etmäpdir. Şu birçe tarap secde etmäpdir özi. Şu bir secde etmedik derekli Allah sen gapysyndan kowupdyr. Waý bahar bir adamyň güne 5 wagt Güne bäş wagt bilýändim. Gelmän dursa, indemän dursa, şundan aňyrda günäkärçilik ýok. Om Allah Taala lanet etýär ol bir adam diýýär, hadysda gelýär ki namaz jamaata çagyrylyp durka mesjide gelmeýän adam. O öňki sürejede bir şey gürrüň bolan namaz jamatyň hakynda. Kişi janyň sag keýpiň kök bolup öýde okaýan sogaby ýok diýdik-ä. Oň şi çarşenbe gün gelýärler birine her agyr degipdir şo. Öwrüläp öwrüläp menden soraýar. Men dost saňa agyr degdimi şi diýdim. Maňa beter agyr degipdi diýýär. Şu öýde okaýsaň janyň sag bolup keýpiň kök bolup bir sogap ýok diýýäň. Şu maňa her agyr degdi. Men agyr degse dost höküm şu diýdim. Şu zatlar biz ýalta degil-la diýýän. Şu zatlar biz ýalta degili. Sen şu wagt barahym bir zatlar bar zendigimizde biz şondan jort ketip boýun algyly. Gije saat on ikide neft tökünýär peşiň. Sen ýataňa aga şu gije bir wagtda digdenekläp bilýäňmi? Dahy çykýarsyň sen. Doldurmaly sen. Ya gije bir wagtda gäp bar hem bir zat bolsa. Näme şon sen gerekli bilýäň sen. Oglan şoňa görä ahny kep bar, gürrüň bar, naraty bar, meriçilik bar, muşkilat bar aňyrda göze görünip dur da şeýdem. Şu hemme zat berdaş etýän sen şu zady. O bu zatda şeýle bolmaly şu biz şu dinden düşünişimiz bar şu haýsy bir höküm jaýynda gerekliligini bilsek bizden ýaltaçylyk aýyrýar. Ýaltaçylyk senden aýrylýar. Çünki gerekli bir tugda hem şu. Sen şu haýsy bir gerekli zady bir şuny dewa derman üçin bar Tehrana gitdilýär. Şuny ýa dewa derman üçin 400 müň 500 müň pul berýär. Ne gerek diýýär şoňa. Şol harç edilýär, borç edilýär bilýän. O şu taýdan şu nefsi allanma, allatmaly näden? Aldatmajak oňa näme etmeli sadece gürrüň şu öz etýän işiň şerigatdan gözlemeli. Şerigat näme diýipdir? Şu şoň öz hadisiň ady şun şoň üstünde. Pygamber näme diýýär? El keyyisu men dana nefsehu. Akylly adam ol bir adam ki öz nefsini zelil etse diýýär. Nefsiň isläp dur, gazanasy gelýär, ýatasy gelýär, gezesi gelýär. Nefsiňi şerigat her zelil et şony. Diýen etme şoňa. Nefsiň ýokam şerigat hakyny beripdir ki, ýa ýatjak bar ýatyber. Daňa çenli ýat seni. Nefs şerigat saňa ijaza beripdir. Tähejjüde turjak diýip ýatsaň, tähejjüde turmasaň da tähejjüdiň sogaby da boljak diýipdir pygamberimiz. Ýöne ertir namaz wagtynda şu taýda nefsiňi zelil etme sen. Tur şu wagt, durma wagt şu wagt. Bu şoňa meňzeş haýsy bir halal logma gazanmaklykda, gatnaşmaklykda, gözlemeklikde, diniň haýsy bir dünýäň haýsy bir keýfini sürjek bolsaň, Sen şu şerigata görä şony ber-de nebsiňi şerigatyň tersine et, zelil etmeli. Pygamberimiz hem şol adam akylly adam diýdi. Al-keýis, akylly adam ol bir adam eke, men däne nefsehu. Öz nebsini zelil etse diýdi. Wa amile lima ba'dal maut. Ölümden soňra ama taýýarlyk görse diýdi. Wal ajizu, o da ustadyň men ýazan zadyny, o ustad. Ustad Muhammed Dehkan Hafizahullah tabi ýaşuly indi dertebinden gapdyr. Wal ajizu ustad manasy nadan adam diýipdir da. Men şu ustadyň agzyndan çykan men ýazdym. Wal ajizu nadan adam kim o? Men ittebe nefsehu hawaha. Haý höwesiniň yzynda. Şerigat bilen işi ýok. Halk bilen akgajan wakgajan ýöne Hudaýa ters. Haý höwesiniň yzynda. Şerigat şerigat da felaket. Şerigat bilen işi ýok. Halal näme, haram näme, namaz jemaat näme, namaz näme? Bu zatlaryň işi ýok. Men ittebea nefsehu hawaha haheşatynyň yzyna düşýär, şerigata ters we temenna alallah. Allahdan da täze umydy bar diýipdir. Aý Hudaý meni bagyşlar. Pygamber şoňa ajiz, nadan şu diýipdir. Ondan sonra yzyndan ýene-de kowul getiripdir. Men däne nefsehu mana näme? Öz nefsini zelil etmeklik näme? Onda näme? Yuhasibu nefsehu fid dunýa. Nefsiňi zelil etmeklik şu özüňi hesapla diýýär-de. Şu ahun molla ylym okaýar, şundan maksat näme? Şu ylym meň wujudymda barmy ýa ýokmy? Ylym okamakdan maksat halka aýtmak däl öňçe. Özüň sen şu ylmyň okaýan ylmyň mukabylynda sen näme heýsiýetiň? Amal etýäňmi ýa bagawat etýäňmi, tejawuz etýäňmi? Akylly adam hawa. Nebsiň zelil etme diýenler näme? Özüň hesaba çekmeli dünýede, kyýamat güni hesaba çekilmezden öňçe. We ýurwa an Omar ibn Hattab radiyallahu anhu Hazreti Omar da şuň hakynda bir zat diýipdir. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Özüňizi hesaba çekiň diýipdir. Zahyryňy, batynyňy, iýýäniňi, içýäniňi, gulak atýanyňy, oturşýanyňy şuny hesaba çek, şu şerigata görämi? Qabla an tuhasabu, hesap çekilmezden öňçe, we tezeyyenu lil ardil ekber. Ol ulakan arz boljak Hudaý Teala bizi arz etjekdir Hudaý Teala. Şol ardy ekberden üçin özüň awadanlaň. We innema yuhaffiful hisabu yawmal qiyame. Ol bir adamyň hesaby ertir kyýamat güni ýeňil ediljek. Men hasaba nefsehu fid dunýa. Şu özüň şu dünýede hesaba çekmeli. Öz nefsiňi haýkyrjak bolla sen. Sen şu özüňi, özüň özüňi haýkyr. Näme? Içiňde bir däne kafir ýaty. Inne a'da aduwwik düşmen terini düşmeniň kim? Nefsuk diýip, nefsiň diýip. Şu ýürek islegleň bar şu. Şerigata ters gözlejekden, aljakdan, ýatjakdan, turjakdan, geljek ýerden, etjek ýerden. Ýa etjekden şerigata ters. Şu içiňde bir däne duşman bar, şony ýeňmeli. Şony ýeňseň saňa hiç zat ýok. Şerigata ters bolsa saňa hiç bir kynçylyk boljak däl. Ve ýurwa an Meýmun ibn Mihrana kal la yekunul abdu taqiyen bir adam muttaqi bolmar diýipdir. Hatta yuhasibu nefsehu kema yuhasibu şerikahu. Eýni öz nefsini hesaba çeksin, öz şerikini hesaba çekişi ýaly. Dost palan zady näme hesap etdiň? Ol iýenleň hesaby näçe boldy? Içenleň hesaby näçe boldy? Ejaraň hesaby näçe? Şu ýeke-ýeke hesaby çekýär dämi şony? Hesabyny alýar dämi? Sen özüňde nebsiňi, hawa, namaz jemata näce durduň? Namährem hakyna näce durduň? Gözüň buguna gadar sakladyň? Gulagyň buguna gadar sakladyň? Diliň buguna gadar sakladyň? Sen şu özüň hesaba çekmeli diýipdir. Şoň berekedi näme boljak inşallah kyýamat güni hesap kitabymyz ýeňil boljak. We tamam muşkilat indiki biziň başymyza gelýär. Ýa bela ýa imtihan, başga zat ýok. Gözüne sebem ýok yslamda. Şaňsy bolsun, çopanyň taýagyndan bolsun, gelniň aýagyndan bolsun, aýdan bolsun, günden bolsun, ýyldyzdan bolsun. Hemmesi ýalan gürrüň. Meň başyma gelýän muşkilat ýa imtihan şu. Sabyr etmeli men. Ýa bela şu, meň bolup berşimden başga zat ýok. Gözüne sebem ýok aňyrda. Allah Allah temize towfik bersin. Wassalamu aleýkum.